Türkmenistanyň Liwap vilayetinde yerli häkimetler bankomatlaryň öňünde nowatlaryň döremeginiň öňüni almak boýunça çäre geçirýärler. Adatlyk radiosynyň habarçylarynyň söýlerine görä polisiýa bankomatlaryň öňünde duran adamlary taklaýar we soragy çeker. Üstesine döwlet edara kärhanalarynda işgärler bilen söhbetdeşlik geçirilip, olaryň nowatlarda görünmezligi talap edilýär. Indi nowatlarda duran adamlary polisiýa alyp gidýär we soragy edýär. Kärhanalarda bolsa ýol başçylar öz işgärleri bilen ýygnak geçirip, olaryň bankomatlaryň öňünde görünmezligini talap edýärler diýip vilayetdäki habarçymyz 25 awgustda aýtdy. Onuň söýlerine görä Liwapda bankomatlaryň öňündäki nowatlara garşy bu çäreler Merkez Bankyň başlygyna prezident tarapyndan käýinç berilmeginden soň başlanypdyr. Öz aýlygyny almak üçin nowaty durmaly bolýan adamlary indi jinaýatçy hökmünde ýygyrylýarlar. Arkadaky düýün bankomatlaryň işini tanqid etdi. Siz ýalylar sebäpli bankomatlar sandan çykýar we nowatlar döreýär. Sizem soň suratlary internetde goýýarsyňyz diýip polisiýa adamlary ýygnap soragy çeker diýip habarçymyz aýdýar. We şäherde bankomatlaryň köpüsiniň awatdygyny ýöne olarda puluň ýokdugyny belleýär. Türkmenistanda aýlyklar pensiýalar döwletiň kömek pullary, stipendiýalar we daýhanlaryň gazanjy bank kartlaryna geçirilýär. Bankomatlaryň öňündäki nowat krizisi Tomsyň başynda güýçlenipdi. Paýtagtda we vilayetlerde ýüzlerçe adamlyk nowatlar döredi. Ilat köpçüligi öz pullaryny naqdlaşdyrmak üçin bir näçe sagatdan bir näçe güne çenli uzayan nowatlarda durmaly bolýar. Ýa-ni ýakynda Türkmenistanyň ýol başçylary bankomatlaryň işinde näçe bardygyny ilkinji we boýun aldylar. Azatlyk radiosynyň Türkmenistanda bankomatlarda naqd puluň ýokdugy we nowatlaryň saklanýanlygy barada taýýarlan onlarça reportajyndan soň 19 awgustda Türkmen prezidenti Merkez Bankyň ýol başçysy Merdan Anna Durdeýewa onuň bankomatlary gözükçüligi gowşadanlygy üçin käýinç berdi. Ýöne şonda ýurdun bankomatlaryndaky naqd pul ýetmezçiliginiň sebäpleri düşündirilmedi. Türkmenistanda naqd bolmadyk төлek etmek hyzmaty ören gowşak ýoly goýulan köp sowdan okudunda terminallar ýok. Bolan ýagdaýynda da ulanylmaýar. Azatlyk radiosynyň Liwapdaky habarçysynyň söýlerine görä vilayetiň administrativ merkezi Türkmenabadda häzirki wagtda dükanlarda, aeroportda we demir ýol kassalarynda bank kartlary bilen төлekler kabul edilmeýär. Käwagt barlyklaryň geçirilýän wagtynda kart төлekleri gysga wagtlyk kabul edilýär, soň ýene-de beş edilýär.